Özbegistanyň prezidentiniň metbugat gullugy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň Özbek prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilen telefonda gurleşendigini we ony doglan güni bilen gutlandygyny aýdýar. Prezident Berdimuhamedowyň işeňligi boýunça onuň ölüm barada 21-nji ýylda sosial mediada ýaýran gep gurrunlardan we tasdiklenmedik ölüm habarynyň rus metbugatyna çap edilen we çykan ilkinji resmi maglumat bolup durýar. Türkmenistan dünýäde hukuk toparlar tarapyndan iň bir ýapyk jemgyýetleriň we repressiw hökümetleriň bir diýip häsiýetlendirilýär we jemgyýetçilik durmuşynyň ähli urunyň Berdimuhamedow we onuň ýoldaşlary tarapyndan kontrollukda saklanylýanyny aýdylýar. Bu ýurtdaky şertlerde gep gıýbat ýyllaryň çaltlygyna ýaýrýar. Garaşly jurnalistleriň hakykat bilen toslamalaryň arasyna çykyp biljek habarlar taýýarlamagynyň bolsa öňe baglanýar. Berdimuhamedowyň 15-nji ýyldan bäri jemgyýetçilikde görünmezligi, hatda 6-njy ýylda Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy Federica Mogherini Aşgabatda gelende hem jemgyýetçilige çykmalygy, onuň saglyk ýagdaýynyň yaramazlygy, hatda ölen bolmagynyň hem ahmarlygy barada gep gurrunlaryň mewjudlygini itergi berdi. Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki mediýasy Berdimuhamedowyň şahsiýet kultuny götergelemegin çägini, onuň häkimiýetde bolan 12 ýylyň dowamyna adatça awtokrat dolanlarjynyň günnelik işi boýunça ýygyderli habar berýär. Daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik wekilhanalary onuň ölüm baradaky gep gıýbatlary düýüpden ýalan ret edenler bolsalar, ne döwlet mediýasy, ne de Aşgabatdaky resmiler bu habarlar barada 3 günläp hiç zat diýmediler. 21-nji ýylda türkmen mediýasyna Berdimuhamedow barada berilen habarlar diňe onuň diýinjalykda kitap ýazýanlygy, Türkmenistanyň saglyk işgärlerini gutlandygy baradaky gysga maglumatlardan ibaret boldy. Özbegistanyň prezidentiniň metbugat gullugynyň iki ýurdun prezidentiniň arasynda bolan telefon gurrun baradaky habarynyň biraz soňra Türkmen döwlet habar gullugy hem Berdimuhamedowyň Mirziýoýew telefon edenligini habar berdi. Mundan öň Berdimuhamedowyň saglyk ýagdaýy bilen bagly gelen maglumatlaryň käbiri Azatlyk radiosu tarapyndan tasdiklense, käbiri ýalana çykarlygy we ýapyk jemgyýetde käbir gurrunlaryň döremegini itergi berdi. Mysal üçin 29-njy ýylda türkmen awtokratynyň 62 ýaşynyň dolmagynyň bellenýän wagtynda mescitleriň imamlary Berdimuhamedowyň saglygyny dilep doga dilek etdiler. Olar öňkü ýyllarda adatça prezidentiň doglan gününe beýle zat etmändiler. 24-nji ýyl güni ýerden Aşgabatda häkimligiň işgärleri jemgyýetçilik edaralarynyň jaýlarynyň öňüni arassyramak işlerine başladylar. Bu hili uly taýýarlyk çäreleri adatça döwlet derejesinde gurulýan jaýlanyş dawrasyna ýa-da halkara konferensiýasyna taýýarlyk görülmese geçirilmeýär. Türkmenistanyň 24-nji ýylda içerki uçar gatnawlarynyň togtadylan barada berilen maglumatlar tasdiklenmedi. Uçar gatnawlaryna gödäwçilik edýän Flight Radar 24.com nesiri ýurt içinde bir näçe uçaryň gatnawdadygyny görkezdi. Şeýle de Türkmenistanyň soňky günlerde goňşulykdaky Kazakystan we Özbegistan bilen aradaky serhet geçelgelerini baglanyny barada berilen habarlar dogry çykmady. Türkmenistan özüniň Kazakystan bilen aradaky ýeketäk serhet geçelgesini 2018-nji ýylda ýapdy. Aşgabatdaky hökümet bu çäräni zerur bolan guruluşyk işleri bilen düşünürdi. Özbegistan bilen aradaky serhet geçelgesiniň wagtlaryny 10-njy ýyldan 15-nji awgustda çenli ýapyljagyny bolsa Türkmen hökümeti şu aýyň başynda habar beripdi.